Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdayız. Baqy tarap yurdumuzda haberler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar yetişmede başlayas. Şuun Türkmenistan prezidenti yurdumuzun yaralı güçlerinin belent serkarda başlayı. Qoşun generali Qurban Berdimuhamedov bir kanun dolunuşuktan alınan neşe ve beylik sirejtileri yakıp yok etmek üçün niyetlenen täze toplumun açılış şerefine atnaşdı. Şeýlede Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçmen meclisini geçirdi. Meclisi Harwoko Korujdarların 2020-nji ýylyň 11 aýyna ýerine ýetiren işleriniň jemlerini hem de döwletimizde howpsuzlyk we parahatçylyk üçin etmek, bu düzümleriň maddi üçünçülük binyadyny mundan beýlägen potulandyrmak we alyp barýan işlerini kämilleşdirmek meselelerini garaly. Ýer hormatly prezidentimiz Garagum Tekratyny ýurdumyzyň içeri işleri ministrliginiň bir kanun dolunjukdan alynan neşe we beýleki terişleri ýakyp ýok etmek üçin niýetlenen täze toplumyň gurulyp ulanmagy berilýän ýerine tarap ugrady. Soňky ýyllarda gönnen-göni hormatly prezidentimiziň ýeligderli tagallasy bilen ýurdumyzyň dürli kunjaklaryna bolşýaly Garagum Tekratynda ýokary ekologiýa derejesiniň saklanmagy ugruna zerur tagallary edilýär. Kış pasynyň salkyn howaly günleriniň gelmegi bilen Garagum Tekratynyň çäginde insan saglygy üçin amatly howa saklanýar. Häzirki döwürde daş gurşaw goramak, tebigaty aýaly çemeleşmek, onuň gözelligini we baýlygyny geljek nesiller üçin saklamak Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ekologiýa, bioköptürlügi saklamak, çölleşmäge garşy görüş bilen baglanyşykly meseleleri möhüm ähmiýet berýän milli liderimiz ýurdumyzda bu ýolgamda tebit we ählimumy hyzmatdaşlygyny ösürmek ugruna iýdigderli tagallary edýär. Şu ýogurlarda Birleşen Milletler Romasynyň ösüş maksatnamasy, Birleşen Milletler Romasynyň daş gurşaw boýunça maksatnamasy, giňmeçerli ekologiýa gaznasy we beýleki awraýly halkara düzümler bilen birlikde milli hemde sebit derejesindäki ekologiýa maksatnamalarynyň onlarçasy durumça geçirilýär. Garagum Tekratynyň giňişliklerini özüne çekiji täsirlik duýulýar. Ýurdumyzda ekologiýa babatda ägirt uly almy barlyk işleriniň alınıp barýanyny bellemeli. Şonun netijesinde çölle kadimi döwürlerden bäri saklanyp galan ösümlikleriň köp görnüşlerine duş gelmek bolýar. Milli liderimiziň belleşýäli sadyk tokoýluklarym türkmen tebigaty, Garagum Tekraty, onuň ösümlik dünýäsi ýaly köp müň ýyllyklaryň dowamyny, köp türlüligini saklap, watanymyzyň esasy baýlygy, dünýäniň almy jemgyçiliginiň uly gyzyklanma bildirýän gymmatlygy bolup durýar. Çöl ýerlerine ösýän sadyk, selin, sözün, süýüşýän çägeleri berkitmekde, tozanly ýerleriň öňüni almakda ähmiýetlidir. Ajaýyp ekologiýa bolan Garagum Tekratyna aýaly çemeleşmek, onuň çäklerini ekologiýa nukdaýy nazaryndan amatly kunjogy döretmek, türkmen tebigatynyň netijeli we almy esasy peýdalanmagyny üpçün etmek, milli liderimiziň amala aşyrýan ekologiýa siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biridir. Döwlet başçylygynda paýtagtymyzdan 100 kilometre goly Demirgazykda täze gurulan içeri işleri ministrliginiň bir kanun dolunjukdan alynan neşe we beýleki terişleri ýakyp ýok etmek üçin niýetlenen toplumna geldi. Bir ýerde ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkarda başlygyna täze toplumyň açylyşyna görülen taýýarlyk işleri hemde harby we hukuk goraýjy idaralaryň birlikdäki tagallary netijesinde bir kanun dolunjukdan alynan neşe we beýleki terişleriň ýakmak üçin taýýarlanyny barada hatabat berdi. Bellenşýäli bir kanun dolunjukdan alynan neşe we beýleki terişleri ýakyp ýok etmek üçin niýetlenen täze toplumda ýokary gyzgynlyk derejeli peçleriň üçüsi bolup, olar ýapyk we açyk görnüşli peçlerden ibaratdyr. Hormatly prezidentimiz bir kanun dolunjukdan alynan neşe terişleriniň bir toplumyny odatdy. Bu görnüşler hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny ýurdumyzda insan saglygyna howp salýan ýowuz bilanyň garşysyna hemme taraplaryň we toplumlaryň esasy görüşilýändiginiň aýdyň netijesi bolup durýar. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzda sagdyn durmuş ýergeleriniň berkidilmegi, insan saglygynyň goraglylygynyň üpçün edilmegi, halkymyzyň aýratynda ýaşlaryň beden terbiyesi sport bilen iýdigderli meşgullanmaklary bilen baglanyşykly meseleleri döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýär. Munyň özi häzirki dünýäde emele gelen çylşyrmly ýagdaýlaryň döwründe aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Ýurdumyzda adamlaryň saglygyny goramak, gönnen-göni hormatly prezidentimiziň başda durmagyny, döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýanyny bellemek gerek.
Şunun bilen baglanykda döwlet başçylygynda jemgyýetimizde neşe ýaly ýuwuz bela asla urun bolmaly däldigine, bu ýurda alınıp bolýan işleriň netijelik häsiýete eýe bolmagyna, şonuň üçin degişli gulluklaryň birlikdäki tagallalarynyň ösürilmegine iýigderli üns berilmeligini taşyrdy. Ma'lum bolşaly, ýurdumyzda bir kanun dolanşykdan alynan neşe we beýleki serişleri ýakyp ýok etmek çäresi, neşe serişlerini ulanmaklyga garşy görüşmegiň halkara güni höküminde karar edilen 26-njy iýunda geçirilýär. Şu ýyl bolsa, neşe we beýleki ziýanly serişleri ýakmak çäresi, bu gurany ýetlenen täze toplamyň açylyşy münasibetli geçirildi. Munyň özi ýurdumyzda insan saglygy üçin ziýanly täsiri bolan ýuwuz bela garşy görüşiň toplumlaryň häsiýeti eýe bolýanynyň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, bir ýerde Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisini geçirdi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Biz şoň Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisini geçirýär. Mejlisi başlamakak Türkmenistan İçeri İşler Ministrligi tarapyndan alınan bir kanun neşe hem beýleki serişleri ýakyp hem ýok etmek üçin niýetlenen täze toplumy açyp ulanmaga berdik. Bu ýerde Türkmençiligi gelişmeýän 122 kilogramdan ograk neşe serişlerini ýakyp ýok etdik. Neşe belası hakikaten hem insan sağlığına hem ziyan yetirmekten başlap adamların şu sanına Türkmen ilin genofonduna zeper yetirýär. Şu arada bundan belakta bu ýewuz bela garşy berk görüşi alyp barar. Neşe ýaly ýewuz bela bizim aramyzda hiç saçan hem orun ýokdur. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisiniň gün tertibine geçip, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Ilki bilen Goranlyk ministri Günnogdyýewa söz berdi. Goranlyk ministri geçen 11 aýda ýaragly güýçleriň harby düzümlerini ýerine ýetirilen işler döwlet başçylarymyz tarapyndan ulul berilen tarşyklaryň amala aşylyşy barada hatabat berdi. Şonuň ýaly gözegçiligiň näki düzümleri iň täze teňkeler we enjamlar bilen üpçün etmek, işgärleriň günär derejesini ýokallandyrmak boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada aýdyldy. Şeýle hem häzirki döwürde harby golluga çağırış çäreleriniň guramaçylykly dowam edýänligi bellenildi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, harby özgörtmeleriň durmuş ugruna ünsçekdi. Döwlet başçylary ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň öňünde durýan möhüm wezipeler barada aýdyp, ýurdumyzyň goranma kuwaty, paragatçylygy, watanymyzyň howpsuzlygyny öpçün etmäge hyzmat edýär. Sebäbi garaşsyz bitirip Türkmenistanyň harby doktrinasy goranma häsiýetine eýdir diýip belledi. Häzirki wagtda harby düzümlere gelip gowşýan iň döwre bap teňkeler döwletiň harby idaralarynyň işini kämilleşdirmek meseleleri babatyndaky aladasyny we ünsüni ýene-de birgedek tasdiklaýar. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, milli goşunyň şahsy düzümleriniň hünär derejesini kämilleşdirmek meseleleri elmidama gözegçilikde saklanmalylar diýip bu gurda degişli tawşyklar berdi. Soňra İçeri İşler Ministri Çakyýew ýolbaşlyk edýän ministrligine ýanwar-noýabr aýlary aralygyna ýurdumyzda jemgyýetçilik düzgün tertibini üpçün etmek we düzgün bolmalaryň öňüni almak, ýanyň howpsuzlygyny ýokallandyrmak boýunça amala aşyrylan işler barada hatabat berdi. Minister ýakynna hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen içeri işler idaralarynyň işgärleri üçin Meýalkuly Berdimuhammedow adynaky ýaşaýyş saý toplamynyň ulanmaga berilenligi üçin döwlet başçylarymyza ähli şahsy düzümleriň adyndan çoňur hoşallyk sözlerini beýan etdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, içeri işler idaralarynyň işini kämilleşdirmek babatyndaky çäreleri dowam etmäge üns çekip, ýurdumyzda hukuk düzgün tertibini üpçün etmegiň hemde kanunçylygy ýokary derejede berja etmegiň meselelerini ilmidama üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Möhüm meseleleriň ataryna ýollarda ýol ulak hadiseleriniň öňüni almak boýunça anyk we netijeli çäreleri durmuşa geçirmek görkezildi. Soňra döwlet serget gullugynyň başlygy Durduýew ýylyň başyndan bäri ýerine getirilen işler mehriban watanymyzyň mukaddes sergetlerini goramagy güýçlendirmek, gullugyň düzümleriniň maddi teňki bunyadyny döwre baplaşdyrmak boýunça amala aşyrylýan iýdigderli ädimler barada hatabat berdi.
Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat diňläp, yurdumyzda paragatçylyň we abadançylyň hatirasyna ýaýlandyrylan düýpli özgertmeler milli ykdysadyetimizi hemme taraplardan ösürmegi, dostlugyň, hoşnýetli goňşulygyň we dogunlygyň serketi bolan döwlet serketimiziň elligirilmesidigini üpçün etmäge gönükdirilendir diýip belledi. Döwlet başlarymyz harby gullukçylaryň tegeşiň, beden, fiýasda ýarlaryň derejesini ýokalandyrmagyň möhümdigine öňe çekip, bu wagtda anyk taşlyklar berdi. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, maddi teňki binýady berkitmäge aýratyn üns bermegiň zerurdygyny aýdyp, durmuş maksatly meselelerim elmydama gözegçilikde saklamagy taşyrdy. Soňra ýokary kadetiň başlygy Halif, döwlet başlarymyz tarapyndan ulul berilen tawşyklaryň ýerine getirilşi, geçen 11 aýda kadet ilgomyny halkary ünlüleriniň umumy kabul edilen hadyraryna laýyk getirmek, işgärleriň netijeli gulluk etmek üçin degerli şertler döretmek boýunça amala aşyrylan işler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz bu ilgomda amala aşyrylýan özgertmeleriň möhüm ähmiýetini belläp, harby we hukuk goraýjy idaralar bilen birlikde ilat arasynda köpçüliklerin habar beriş derejelerini, hukuk medeniýetini ýokalandyrmagyň ähmiýeti, ýurdumyzda amala aşyrylýan özgertmeler barada düşünülmüş işlerini geçirmegi taşyrdy. Kadiyet idaralarının işgärleriniň hüner derejesini we ustatlygyny kämilleşdirmek boýunça okulary iýdigderli geçirmek ilkinji nowatdaky wezipeleriň biri ýokmyny kesgitlenildi. Hormat prezidentimiz häzirki zaman tehnologiýalaryny ulanmak arkaly okulary geçirmek möhüm taraplaryň biri bolup durýar diýip bellemek bilen bu wagtda anyk tawşyklar berdi. Soňra baş prokuror Attaýew prokuratura idaralary tarapyndan geçen 11 aýda amala aşyrylan işleriň jemleri ähli bolganlarda kanunçyň bir jaýdyrşyna gözegçilik etmek boýunça ýerine getirilen çäreler barada hatabat berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň garaşdy bir tarap Türkmenistanyna kadalyň hukuk namalarynyň bir jaýdyrşyny barlamak boýunça birin tawşyklarynyň netijesinde ýerine getirilen işler barada hatabatda bellenildi. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, büdüdimi kanunlaryň ýerine getirilişini öpçün etmekde we hukuk bozulmalarynyň islenlik görnüşleriniň öňüni almakda uly ornuň degişdigini belledi. Şonuň bilen barlykda ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly, prokuratura idaralarynyň ähli işgärleriniň hüner derejesini iýdigderli kämilleşdirmek, düzüme häzirki zamanyň özün tejribesini ornaşdyrmak meselelerini üns bermegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet bu hukuk goraýjy düzümiň işgärleriniň maddi teňki binýadyny berkitmek, olaryň maşgalarynyň durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak babatyna iýdigderli arada diýär. Hormat prezidentimiz şu maksatlar bilen soňky ýyllarda döwrewap idara binalary, ýokary amatyklary bolan ýaşaýyş çaralary gurulýar diýip, bu ordaky işleriň mundan beýlekde dowam etjekdigini belledi. Soňra Milli Hukukçylyk ministri Anaýew geçen 11 aýda ministrlik tarapyndan ýerine getirilen işler we ýurdumyzda bellenlen özgertmeler maksatnamalarynyň ählisini amala aşyrmagyň aýrylmaz şerti bolup durýan jemgyçilik abadançylygyny gollamak boýunça durmuşa geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat diňläp, fiýasy durnuklyk, halkymyzyň midemet jebistigi we agzybirligi, onuň parakat, dürejikli ähmiýeti ýurdumyzyň düýpli özgertmeler ýoluna mundan meýlekde üstünlikli öňe gitmeginiň möhüm şerti bolup durýar diýip belledi we bu gurdaky degişi işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Adalet ministri Muhammedow ýanwar-noýabr aýlary aralygynda kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek, huzurda bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne beýik maksatlaryň we wezipeleriň depkinli ýerine getirilişine ýardym etmäge gönükdirilen täze kadalyň hukuk namalarynyň taslamalaryny işläp düzmek boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat diňläp, kanunlary halkary hukugynyň kadrlaryna laýyk getirmäge gönükdirilen hukuk özgertmeleriniň möhüm wezipelerini öňe çekip, hereket edýän kanunçylyga hemişelik esasy teljerme geçirmegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyza kabul edilýän kadalyň resmi namalaryň maksatlary we wezipeleri babatda ilat arasynda geçirilýän düşünülmüş işleriniň degerli derejesini öpçün etmegiň wajypdygyny belläp, ministre anyk görkezmeler berdi. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Ewedew geçen 11 aýda amala aşyrylan çäreler barada hatabat berdi. Şonuň ýaly ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde baş tarapyndan ulul berilen tawşyklaryň, huzurda işgärleriň hüner derejesini ýokalandyrmak, olaryň netijeli gulluk etmek üçin ýerur şertler döretmek boýunça tawşyklaryň ýerine getirilişi hakynda hatabat berildi. Döwlet başlarymyza hatabat diňläp, ýöňde durýan işleriň möhüm ogurlaryny öňe çekdi. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly ýöňde barjy dünýä tejribesini bu ýolgama işen gornaşdyrmak, şonuň ýaly ýaş okyply hünärmenler taýýarlamak ilkinji nowatdaky wezipeleriň hataryna durýar. Gullugyň ähli düzümleriniň işi döwrüň taraplarına laýyklykda gurulmalydyr diýip döwlet başlarymyz bu wagtda anyk tawşyklar berdi.
Soňra Döwlet Gümrük Gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew şu ýylyň geçen 11 aýynda Gümrük Gullugy tarapyndan ýerine ýetirilen işleriň jemleri ýurdumyzyň ýaragly güýçleriň bilen serkerde başlanan Gümrük Gullugyny üpsün etmek babatyna beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat diňläp, Gullugyň işiniň geljegi ugurlaryna ünsüjekdi. Döwlet başlarymyz şunun bilen baglykda Türkmenistanyň şäherlerinden geçýän üssaşyr ulug geçirgeleriniň mümkinçiliklerini giňeltmek maksady bilen daşary ýurtlaryň degişli düzümleriniň öňde bar tedriwetini öwrenmegi tapşyrdy. Şonuň ýalyda milli liderimiz harby gullukçylaryň döwrebap ýaşaýyş çaýlary bilen üpsün edilmegine hem de olaryň netijeli işlemek üçin ähli şertleriň döredilmegine aýratyn üns bermegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow Döwlet başlarymyz tarapyndan amala aşyrylýan harby özgertmeleriň durmuşa geçirilişi, harby gullukçylaryň hemde harby we hukuk goraýjy düzümleriň işgärläriniň durmuş meselelerini çözmek, milli goşunymyzyň hünärmenler bilen üpsünçiligini ýokallandyrmak babatyna amala aşyrylýan işleriň barşa hakyna hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat diňläp, diňe goranmak häsiýetine eýe bolan harby doktrinamyzda harby we hukuk goraýjylaryň öňünde durýan mühim gezipeleriň kesgitlenigini belläp, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna ýaragly güýçleriň mundan meýlekde ösürmek babatynaky meýilnamalaryň ýerine getirilmek üçin ähli düzümleriň taýdaşly işini üpsün etmegi tapşyrdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mezgitine başga da bir näçe mühim meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly mejlis jemledi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, şonuň bilen Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisini geçirip gutorýar. Meni taýyň ähliňde berip, jan saglygy, ruwaçlyk, mehriban halkymyň asuda awadan we bagça durmuşdy ýaşamy orna alyp barýan jogapkärlik gulluklarynda, üstünlikleri we maşala wadançylygyny arzu edýär. Soňra hormatly prezidentimiz birden ugrady. Häzirki döwürde milli garaşdyrlygymyzyň gazananlaryny goramak, ýurdumyzda asudalyk we durnukly işi üpsün etmek boýunça maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Milli liderimiz bu meselede harby we hukuk goraýjy idaralaryna mühim ornuň degişligini belleýär. Jemgyýetimizde tagdyn durmuş ýerleriniň berkitilmegine, ekologiýa meselelerine mühim ornuň degişligini aýratyn bellemeli. Şunun bilen baglykda ýurdumyzyň ähli künjekleriniň aýratynna tekrarlaryň giň ýaýrylan ekologiýa derejesine aýratyn ähmiýet berilýär. Bu babatda garagum tekrasynyň nuskuluk dereje eýdigini bellemeli. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzda paragatçylygyň, asudalygyň we agzybirligiň berkitilmegi bilen bir gatarda harby we hukuk goraýjylaryň şahsy düzümleriniň hünär derejesiniň ýokallanmagyna, ýaşlaryň beden terbiýe we sport bilen meşgullanmagyna, olaryň yaramaz enliklerden daşda durmagyna mühim ähmiýet berilýär. Şeýlelikde bir wezipeler mehriban arkadaşymyzyň başda durmagyna, döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň birine urilip, özüniň oňyn netijelerini berýär. Şuwlar paýtagtymyzdaky Sowda Senat Idarasynyň sergileri merkezinde ýurdumyzyň beýtaraplygynyň 20-ýyllyk bayramçylygy münasibeti geçirilýän halkara sergisi öz işinde dowam edýär. Giňmeşwerli forumyň 2-nji güni milli ykdysadyýetimiziň möhüm puda bolan ýurdumyzyň owasyna toplumynyň ýeten derejesine we geljekde ösüşine başlandy. Bu orun ösürmegi milli liderimiziň amala aşyrýan durmuş ulgamyny gönükdirilen siýasatynyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Melim olşýaly ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli düzümlerini toplumlaryň esasy ösürmek mehriban arkadamyzyň amala aşyrýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň birine urildi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Oraz Geldiýew garaşdy baky ýetirip Türkmenistanyna owa hojalygyny amala aşyrylýan özgertmeler pudagy ösürmegiň maksatnamalary barada çykyş etdi. Belenişýäli häzirki döwürde milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna möhüm orun eýleýän owa tenagy toplumy milli liderimiziň taýdanlasy bilen ösüşiň täze belentligine çykdy. Türkmenistan beýtaraplygyň mekanyş garasyna geçýän ýylda ýurdumyzyň owa hojalykçylary hassa uly üstünlikleri gazanýarlar. Milli senamamyzda möhüm orun
şeýleýän, Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplagynyň 25 ýylynyň hormatyna gurulýan şeýle giňerimli çäre ýurdumyzda Mehriban Arkadamyzyň ýol başlygyna amal aşyrylýan hemde ählimyň parahatçylygy gadanmagy, özara bähwetli, deň hukukly döwletara gatnaşyklaryny giňeltmäge gönükdirilen beýtaraplyk siýasatnyň rowaçlyklary beslenýäniniň nowatdaky suwutnamasyna urildi. Sergide owa senagy toplumynyň düzümlerine degişli bölümlerde taýýarlanan önümlen köp görnüşleri görkezilýär. Munyň özi ýurdumyzda azyk howpsuzlygynyň köp orly bazarlarda we dukanlarda haritlen we önümlen bolçylygyna gönükdirilen işler oňy netije berýändiginiň suwutnamasy bolup durýar. Soňky ýyllarda arkada prezidentimiziň taýlaty bilen owa hojalyk önümlerini öňürçilere döwlet tarapyndan zerur gollawlar berilýär. Toplumyň maddi enjamlaryň büniýady ýygyderli berkidilýär. Satyn alynan kuwatly döwrewap tehnikalar daýhanlaryň ýakyn ýardamçylaryny öwrülip, olar ýerine ýetirilýän işler hasy öňürçilikli, ýokary hil derejesine eýe bolmagyny üçin edýär. Şeýle hem pudo häzirki zamanyň ösen tehnologiýalary sany ulgam ornaşdyrylyp, alman häzirki zaman gadananlaryna möhüm orun berilýär. Bu bolsa daşary ýurtlardan getirilýän haritlen orun tutýan önümçiligiň ýygyderli ösmegini, owa senagy toplumynyň eksport mümkinçilikleriniň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Aýratynam toplumda gaýtadan işleýän senagatyň netijeli işine möhüm ähmiýet berilýär. Ahalteki atlary Türkmen halkynyň milli buýsanjy, bedi watly ösüşlerimiziň nişanatly naýbaşy ahalteki atlarynyň görkezilşi ähmiýetli boldy. Häzirki döwürde arkada prezidentimiziň başlangyjy bilen ýurdumyzyň dürli günjeklerine häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän ýylydyşgany toplumlar guruldy. Munyň özi ýylyň ähli paslaryna terwe önümlen bolçylygyny öpçün etmek bilen bir hatarda işur düzümden owa hojalyk önümçiligini ösdürmäge işçiň çekilýäniniň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Owa hojalygy bilen meşgul bolýan ýurdumyzyň telekäçileri innowasion öňümçiligi döretmekde uly tejribe toplaýarlar. Meweli ülke hususy kärhanasy mewe göýük önümler öňürip, olardan dürli içkiler taýýarlamagyň innowasion taslamasyny hödürleýär. Önümler taklamak boýunça desgalan gurulmagym meweli ülke kärhanasynyň esasy bolup durýar. Döwrewap önümçilikleň uly toplumyny döretmek bu kärhananyň geljeki maksatnamalarynyň esasyny düzýär. Arkada prezidentimiziň ýygyderli belleşi ýaly ýurdumyzyň halk hojalyk toplumyny innovasiýa taýdan özgertmekde, senagatymyzda köp orly esasy ösdürmekde, milli ykdysadyýetimiziň kuwwatyny artdyrmakda, owa senagat toplumyna möhüm orun negişliler. Şeýlelikde sahawatly türkmen topragyndan öňýän önümlen möçörleri we görnüşleri ýygyderli artdyrylýar. Munyň özi Mehriban Arkadamyzyň owa senagy toplumynyň ähli düzümleriniň öňüne goýan wezipeleriniň üstünlikli ýerine ýetirilýändigini has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Şundukda yer we suw serişdeleriniň rejeli peýdalanylmagy, sugorçyň täze usullarynyň ornaşdyrylmagy, yerlen meliorativ ýagdaýynyň gowlanyrylmagy bilen baglanyşykly meseleler oňyn çözülýär. Toplumda işin häzirki zamanyň ösen tejribesine laýyklykda täzeçil usullaryny barylmagy önüm bolçylygy bilen bir hatarda, önüm öňürçiligiň ykdysady ýagdaýynyň gowlanmagynyň baş şertini emele ýetirge. Bu bolsa halkymyzyň durmuş derejesiniň ýygyderli ýokarlanmagyny, ýurdumyzyň ähli ykdysady giňişlikde tutýan orunynyň puwtalanmagyny öpçün edýär. Sergi merkeziniň meýdançasyny toplumda netijeli ulanylýan ýokary öňürçilikli tehnikalar, olaň täze satyn alynan görnüşleri goýuldy. Munyň özi sergiň köp taraply esasy gurulanyny alamatlandyrýar. Täze tehnikalar häzirki zamanyň sanly ulgam bilen öpçün edilmegine täzeçil usullaryň ulanylýanyny Case kompaniýasynyň wekilleri görkezdiler. Şeýle usullaryň öňkü hereket edýän tehnikalara da ornaşdyrmak mümkinçiliginiň bardygyny bu kompaniýanyň hünärmenleri aýdýarlar. Munyň özi owa hojalygyny uly ösüşleň gadarlanmagyna ýardam eder. Şeýle sanly tehnikalara dolandyrmagyň sanly usullarynyň Class kompaniýasynyň tehnikalaryna da ornaşdyrylanyny beýlerik kıllar. Owa senagy toplumynyň inženýerçilik tehnika öpçünçilik meseleleri täzeçil esasda çözülýär. Daşary ýurtlaryň öňde barjy önüm öňürçileriniň diýärimiziň toprak howa şertlerine gawat gelýän döwrewap tehnikalary ýygyderli satyn alynýar. Dünýä ölçülerine gawap gelýän ýokary öňürçilikli owa hojalyk tehnikalarnyň işin hilini hemde yerlen hasyllygyny ýokarlandyrmak, bol hasyl öndürmek üçin zerur şertler öpçün edýän döwrewap enjamlaryň hemde owa hojalyk gurallarynyň sany we görnüşleri artdyrylýar. Pudoň mümkinçilikleriniň we girdejiligiň ýokarlandyrylmagyna, önümçilik möçöriniň hemde dürli görnüşdäki owa hojalyk önümleriniň eksport orunyň artdyrylmagyna gönükdirilen giňerimli özgertmeler diýärimizde azyk bolçylygynyň halkymyzyň ýokary durmuş derejesiniň öpçün edilmegi boýunça wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegine ýardam edýär.
Giňmeçörli tergin şäklerine video aratynyş arkaly halkary guramalan kimde daşary ýurt kampaniýalarynyň gatnaşmagyna ilma maglumatlary tegele stoluň başyna pikir alşmalar guraldy. Türkmenistanyň gödel tebigatyny, ekologiýa ulgamyny gora saklamak durnukly ötüşün kepilli ratly ilma maglumatlary milli hünärmenler, halkary guramalan Türkmenistanyň wekilhanalarynyň ýolbaşçylary hem işgärler gatnaşdylar. Şeýlede fergin dowamyna Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň Aral deňdi boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň ýürüýti maksatnamatyny amala aşyrmak boýunça başlangyçlary we olaň durmuşa geçirilişi atly matlagat geçirildi. Video aratynyş arkaly geçirilen matlagada Merkezi Aziýa ýurtlarynyň, şol sany Germaniýanyň halkary hyzmatdaşlyk boýunça jemgyýetiniň ýaşyl Merkezi Aziýa maksatnamatynyň dolanýarjyty gatnaşdy. Şeýlede online tertibinde dünýäniň öňde barjy oba hojalyk tehnikalaryny öňürjüler bilen matlagat geçirildi. Onda hyzmatdaşlyk meseleleri ara alınıp matlagatlaşyldy. Dünýä belli kompaniýalaryň wekilleri ýurdumyň hyzmatdaşlary bilen online arkaly geçirilen matlagatda hyzmatdaşlyk meseleleri boýunça pikir alşmalary giňermerli. Öňde barjy suw hojalyk tehnikalaryny öňürjüler bilen geçirilen video matlagatlar işçiň häsiýeti betlendi. Halkary ahal tekatçylyk assosiasiýasynyň agdalarynyň we ahal tekatlarynyň daşary ýurtly müştaklarynyň göne aratynyş arkaly geçirilen forumyna bu gurda alınıp barlayan işler boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Dürli ýurtlaryň degişli kampaniýalary bilen geçirilen video matlagatlar Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy bolan gyzyklanmasynyň artýanlygyny görkezdi. Halkary tergin şäklerini wajyp etmeni amalan bir näseni gol çekmek dabaraty boldy. Halkary guramalary we daşary ýurt kampaniýalary bilen gol çekilen ehtnamalar, alalaşyklaryň we iş meýilnamalarynyň 18-siniň hem o sena toplumyna ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen özari peýdaly uzak möhletleýän gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyna gönükdirilendigini bellemeli. Gol çekilen etmenamalyň toplumy Türkmenistanyň ähli gyzyklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen giňmeçörli gatnaşyklary ýoly goýmaga taýýardygyny görkezdi. Şolar bilen hyzmatdaşlykda bir näçe tatlamalar amala gelecekde bolsa diýarymyzyň oba hojalyk toplumyny ösdürmek, daş gurşa gorap saklamak we goramak boýunça wazyp tatlamalar durmuşa geçiriler. Baky bir taraplamyň 25 ýyly münasibetde ýurdumyzda dürli disgalar ulanma berilýär. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Ýaňala geňeşliginiň şägini Sehra guruluş hususy kärhanasyna degişli demir beton önümlerini öňürýän kärhananyň açylyş tabarasy bayramçylyk wakalarynyň üstüne ýetirdi. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Ýaňala geňeşliginiň şägine bina edilen demir beton önümlerini öňürýän kärhananyň açylyş dowrasyna Göktepe etrawy häkimliginiň Finansçylyk we Telekeçiler Birleşmesiniň welaýat bölüminiň, Finansçylyk we Telekeçiler Partiýasynyň welaýat komitetiniň ýolbaşçylary, hünärmenleri, ýaşy neslin wekilleri, ýaşlar, guruluşçylar şeýlede ýerli ýaşaýjylar gatnaşdylar. Dawarada medeniýet we sulga diýişgärläriniň çykyşlaryna giňgermerli. Açyş dowrasyna çykyş edenler hormatly prezidentime tarapyndan ýurdumyzda anyp barlayan giň gerimli guruluşyk işler üçin deril bolan guruluşyk önümler bilen bir kemsiz üpçün etmek babatda öňde goýulan wezipeleriň iş ýüzünde üstünlikli amal edilýänini bu ýurt bähwetli derwasy işe telekeçilik bilen meşgullanýan ýerli hususy kärhanalaryň goşýan asly goşantlary dogrusyna goňçylygyny aýtdylar we munyň üçin hormatly prezidentime alkyş sözlerini beýan etdiler. Bir yerde täze desgany bina etmekde has tapawatly zähme çeken guruluşçylara hormatly prezidentimizin adyndan sowgatlar dawaraly ýagdaýda goşurly. Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmenistana kiçik we orta telekeçiligi gollamagyň 2018-nji 2024-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna laýyklykda bina edilen bu täze desganyň umumy tutýan meýdany 3,36 hektara barabardyr. Ýylly 10.000 kub metr beton we 1.000 tonna demir önümlerini öňürmek maksadyla gurulan bu kärhanada daşary döwletlerden getirilen iň kämil tehnologik enjamlar oturdulanlar. Kärhanada köpürler üçin uzunlygy 30 metre çenli bolan öňünden dartylan armaturly demir beton pürsler, uzunlygy 16 metre barabar demir beton gadyklar, elektrik geçiriji ulgamlar üçin dürli gönüşli demir beton önümleri, lagym ulgamynyň demir beton goýulary, köpürler, elektrik geçiriji ulgamlar we binalaryň üçegi üçin demir önümler öňürilip, olar ýurdumyzda giň gerinde ýaýwanlandyrylan guruluşyk meýdançylaryna ýygydaly uğradylar. Bu önümler sewda nokatlaryna da amatly bakalardan öz alyjylaryna hemişe ýetirilip durlar. Sehra guruluşyk hususy kärhanasynyň bu kärhanasy dünýäniň öňde barjy döwletlerini öňürilen enjamlarly enjamlaşdyrylandyr. Bir ýerde öňürilen önümleriň içinde ýurdumyň guruluşyk puda üçin iň ähmetlileriň bir ýerde köpürler üçin demir beton pürsler we gadyklardyr. Kärhananyň kuwwatlygy dürli ölçegli köpürleriň ýylda 10 demir beton önümleri bilen üpçün etmäge mümkinçilik berýär. Täze kärhanada dünýäniň öňde barjy döwletleriniň enjamlary enjamlaşdyrylan barlykhanada işleýär.
Onu önümçilikde ulanılyan çiğmaların ve önürlüyen önümlerin kili önümçiliğin ehli tapqırlarına berk gözükçülükte saklanýar. Barlahana Türkmenistan dağıtları devlet kulluğu tarafından atestatlaştırılanlar. Eleden gowra adam üçin iş ornu döredilen bir yerde işgärlerin has önürjülükli zähmet çekmekler üçin oňyly durmuş we iş şertleriniň döredilenini aýtmaklyk gerek. Bugün kunu açılıp bulunmagy verilen bu täze deskanyň agdyr işgärleri şeýle döwre wap kärhanany gorduryp bereni üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Şuun paýtagtymyzda Türkmenistanyň Medeniýet ministri bilen Türksoy halkara guramasynyň baş direktorynyň Türki dilli döwletleriň medeniýet hemde synow dostlarynyň video argatnaşy arkaly duşu geçirildi. Onu medeniýet uruwunçy halkara hyzmatdaşlygyny işçiňleşdirmek, hususan türkmen milli nusgawy synow eserlerini giňden wagt etmek boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Video duşuň dowamyna ýurdumynyň hemişelik bir taraplygynyň şany 25 ýyllyk bayramçylyk münasibetli meýilleşdirilen halkara ähmetli medeni şäherler, şeýle-de UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň görnükli nüskalarynyň sanawyna girdilen Kuştepdi milli aýdymny we tansyny türki dilli döwletleriň dekini aýdymçylarynyň we tan soporlarynyň ýerine ýetirmeklerine taýýarlanan video görnüşleriň ähmeti barada giňişlen gurrun edildi. Belenşi ýaly soňky ýyllarda milli liderimizin paýhasly ýol başlygyna Türkmenistan dünýäniň gyzyklanma bildirýän döwletleri bilen dost soňlyk gatnaşyklaryna sürýär. Şundukda insanperwer ulgamda ýoly goýulýan hyzmatdaşlyga möhüm ähmet berilýär. Munyň özi Mehriban akadamyzyň belleşi ýaly halkymyzyň asyrlaryň dowamyna döreden milli ýolgularynyň ösdirilmegine möhüm orny elýär. Aýratyny awraýly halkara guramalar şol sany Türksoy halkara guramasy bilen insanperwer ulgamda gatnaşyklaryň ýygy-däl ösdirmek bilen baglanyşly meseleler Türkmenistanyň meden siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birine urly. Munyň özi şöhratly pederlerimiziň asarlaryň dowamyna döreden dünýä nusgalyk sunugatynyň ýaxşy desularynyň dünýäde giňden wagt edilmeginiň we göz başyny gojaman taýryhdan alqaýdyan ýolgularyň geljek nesilleri ýetirilmeginiň baş şertini emele getirýär. Ma'lum bolşaly 2015-nji ýylda görogly dissançylyk sunugaty, 2017-nji ýylda Kuştepdi aýdym we tan fesury, 2019-njy ýylda bolsa türkmen halkynyň nepis sunugaty bolan Türkmen milli haçylyk sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň görnükli nüskalarynyň sanawyna goşulyp, umumy adamzat gymmatlyk hökmüne karar edildi. Video duşatnazylar türkmen milli sunugatyny dünýäde wagt etmek we onuň asyrly ýolgularyny ösdirmek uğruna ýygy-däli tagalla diýen arkada prezidentimize hoşalyk sözlerini aýtdylar. Duşuň ahyryna türki dilli döwletleriň dekini aýdymçylarynyň we tan toporlarynyň Kuştepdi milli aýdymny we tansyny ýerine ýetirmekleri halkara derejesinde geçirilen şäherleriň ähmetini has tartyrdy. Munyň özi arkada prezidentimiň tagallasy bilen öňe sürilýän oňun başlangyçlaryň halkara derejesinde giňden ikrar edilýänini nowatda hyzmatnamasyna urly. Bayram
Hormatlarını olsa yurdumuzun vilayetlerini bu paytahtımız Aşgabat'ta 2. dekabrda saat 20'den 3. dekabrda saat 20'ye bolajak hava barada Türkmenistan'ın hava maglumatı uluğunun berýän habar bilen tanış bolun. Balkın vilayetini ötkäp durýan bulut hawa bolup günni ordan tiýlis kunta 8-13 metre ýetýän şemal ýükser. Hawa gijesini 0-dan 5 gradus şellimaýyr. Günnüdüne 7-12 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 4-9 gradus maýl bolar. Ahal vilayetini ötkäp durýan bulut hawa bolup anskim ýagyş ýagar, ümrül bol mümkin. Demiradyk günni ordan tiýlis kunta 8-13 metre ýetýän şemal ýükser. Hawa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus şellimaýyr. Günnüdüne 5-10 gradus maýl bolar. Mara vilayetini ötkäp durýan bulut hawa bolup anskim ýagyş ýagar. Demiradyk günni ordan tiýlis kunta 7-12 metre ýetýän şemal ýükser. Hawa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus şellimaýyr. Günnüdüne 6-11 gradus maýl bolar. Lewap vilayetini ötkäp durýan bulut hawa bolup Demiradyk günni ordan tiýlis kunta 7-12 metre ýetýän şemal ýükser. Hawa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus şellimaýyr. Günnüdüne 7-12 gradus. Demiradyk etraplaryna bolsa 1-6 gradus maýl bolar. Daşowd vilayetini ötkäp durýan bulut hawa bolup Demiradyk günni ordan tiýlis kunta 8-13 metre ýetýän şemal ýükser. Hawa gijesine 3-8 gradus sowuk, günnüdüne 4 gradus sowukdan 1 gradus şellimaýl bolar. Paýtahtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut hawa bolup ümürli bol mümkin. Demiradyk günni ordan tiýlis kunta 9-11 metre ýetýän şemal ýükser. Hawa gijesine 1-3 gradus, günnüdüne 6-8 gradus maýl bolar. Yurdumuz boýunça dekabr aýynyň 3-nü magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmany arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň didimini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirgen oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeride gaş pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar pasla görä geyinmegi maksat berýär. Mehriban ileşler. Bada günleri berk berja etseňiz, ýylyň issenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymy Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretsenýär. Ýakly tüşen özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taban giderler.